Täze döredilen arkada topornyň futbolçylarynyň ilkinji çempionlygy gahrman arkadamydan başyna başlanan sport ulgamyny özgörtmeler bilen berk baglylar. Döwrewap innowasion arkada şegerniň dürli ulgamlarynyň gazanýan üstünliklerine dowamly häsiýet mahsusdyr. Beden sepketleri eýlemekde arkada toporym münasip goşundyny goşdy. Çempionlyk uğruna jemi 20 oýun geçirip, arkadagy futbolçylar 60 utuk gazandy. Ähli duşukda ýeňiş gazanmagy başaran futbolçylar milli çempionatymyzyň tamamlanmagyna 4 tapyr galanyna çempionlyk eýlediler. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden guran sport özgörtmeleri netijesinde hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda sporty köpçülikle beden terbiýany sürmekdäki başlangyçlar netijesinde täze döredilen arkada topornyň üstünliginiň çuň manysy bardyr. Beden sepkeden eýlenmegi arkada topor üçin halkara derejesinde täze üstünliklere anamly badalgadyr. Mälim bolýaly gahrman arkadamyzyň sport ulgamyny görülýäsi, arkada futbol toporyny beden sepketleri eýlemäge ruklandyrýar. Kämilleşmek, tejribeleri artdyrmak, ýygy geçirilýän sport bäseşiklerine esasy wezipe görülýär. Bu ýagda ýarışlaryň gyzykly bolmagyny üpjün edýär.